بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم takriban 87. kısmetinde karar tapduz. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam be umra Mekke hareket edentiler. Takriban Hudeybiye yetip yetmen şu yerde durdular. Halid bin Velid ki o zaman musulman delti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ağalını gaytardı takriban 200 nefer bilen. Cenab-ı Resulullah aleyhissalatu vesselam bu yerde eğer urşayın değilse urşup ötükü dertiler. Çünkü 1500 nefer ya 1400 nefer Peygamberimizin yanında vardı. Ne rakam bolsa da onların safın duvardı ama Cenab-ı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hunin uruştan perhiz ettiler. Hakikat asli yol deyipti Halid bin Velid kemin taşlaptı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam onu çep tarafta koydu. Ten'imin mantıkası ol. Ten'ime çep tarafta koydu da sağ taraf aldı da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam derelerden o dağlardan o daşlardan ana şödüp qıyınçılık bilen özüne Seniyetul Murar diyor mantıka getirdi. Seniyetul Murar olsa Hudaybiye vasıl oldu. Hudaybiye'nin ahireti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Seniyetul Murar'a özüne şu rakam qıyınçılık bilen getirdiler. Halid bin Velid Peygamberimiz görüyordu uzaktan ve bu hakikat asli yolu koyup başka yolu çepe giden nem görüyordu. Halid bin Velid diyor fauran leşkerine aldı Mekke hareket ettiler. Kureyşilerin yanına varıp bu Peygamberimizin eden işini olarak karguzari verdi. Aytdi ki Muhammed xu bizlerle uruşmadı. Belki bizlerin mesirimiz koydu da başka sağ taraftan yankı Seniyetul Murar tarafa hareket etti deyip bir rakam guzarış verdiler. Müşrikini Kureyş Halid bin Velid'i indi o tarafa iyi veriyor. Takriben bir rivayette 500 nefer bilen, bir rivayette şol 200 nefer bilen Halid bin Velid duvara Peygamberimizin anından o taraftan gelecek. Aninde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Seniyetul Murar diyen cayı yetişti. Şu cayda Kasva diyen düyesini minki dotittiler. Kasva kiba fauran çöktüler düye aşağı. Her kança ashab-ı kiram idip barıyorlar, hal hal dediler, tur dediler, urdular ama düye gider yanak değil, belki onun beter çöküyor diye oturdu bülkül yere. Son sahabe-i kiram Peygamberimiz Aleyhisselam aytdi ki düye fikir ediyoruz ya dedi ya olsa bir yer ağrıydı mı nem oldu bul deyip Peygamberimize sahabe şu guzarış verdi. Çünkü düye turmadılar. Cenab-ı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram aytdilar ki ne dünyanın adeti var bir rakam oturmaklığa ne ya da de belki sırf mune xudası parvardigarı şu rakam edoti deydi. Mislek ashab-ı fil Mekke taraf gelentiler Abdülmuttalib'in zamanında. Mekke'ni harap edecek deyip Ebreha yüzlerce münglerçe neferle geldiler fiilleri alıp Allah Tebarek ve Teala şol fiilleri Mekke barmaktan qaytaran ta her kanca fiiller oluyor Mekke'ye giden yok. Belki taraf Şam'a taraf gidiyor. Ana şunun şekilli Peygamberimiz aytdi ki fiili qaytaran Xuda munam qaytarib o'tdi deb shu deydilar. Son diyor Cenab-ı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aytdi ki kasam olsun Rabbi Kabe'ge eğer Beytullah Şerif için, şunun hürmeti için benim üstüme neme kanun koyuyorlar ben kabul ederim bugün dedi. Uruşmadıysa uruşmarın. Neme ki ben üstüme kanun vaziyet kabul edecek ama bararın deyip Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle dediler. Son şahsen öldü dünyani turuz de, dünya turu de. Son diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yankı Hudaybiye taraf hareket ettiler. Yankı Seniyetul Murar izdi koyup Hudaybiye mantıka yetişti. Hudaybiye diyor mantıkada bir quyu batı aslan ketdi quyam da bir çeşme şekilli su cem bolup duruyor te. Merdim azrak gelip su alsa su tökönüyor te. Ana şu rakam quyunun üstünden Peygamberimiz Aleyhisselam gelip kaldı. Ashab-ı kiramım geldiler su santılar, düyeler su santı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu yere düştüler. Düşenden sonra sahabe-i kiram yankı quyudan bir su tarttı. Ama bir kança nefer su alan son su guriydi. Son sahabe-i kiram çünkü su tökönente, xeyli su santılar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yanına gelip şikayet ettiler sudan, yokluğundan. Cenab-ı Peygamberimiz aleyhisselam şurada mucize görkezdi. Ol ki, tir kaman yankı tirdanın bir tir çıkardı da kuyunun içine alıp barıp taşlan dedi. Yankı tiri zamanı ki kuyunun içine taşladılar. Kuyunun yok su mükemmel çoğup kuyudan dışarı çıkıp varıyor. Hem ashab hem içtiler, hem düğelerini atlarını suladılar, hem zatlarını dolup aldı şondan çoğup akıp yetir. Ana bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizesi şu yerde. Jenaby Resulullah sallallahu aleýhi we sellem indi şu ýere düşdüler. Alyndan çünki Halid bin Welidem geldi. Ötere goýjakda te Budeyl ibn Warka diýer. Pygamberimiz bilen hem peýmantylar. Budeyl ibn Warka Mekgäniň sahasynda ýaşaýardy. Bul eşitdi. Bir kabylanyň arbaby bolýar. Soň diýer kançadany ýanyna nefer aldy-da, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň habaryny aljak diýip geldiler. Pygamberimize ýetiberen bilen Ka'b ibn Luý, Ka'b ibn Luý bulam müşrikini Kureýşden bolýar, Mekgede ýaşaýar. Ana ol Ka'b ibn Luý takryban kança däne jawanlary ýygnap, mükemmel sazu-bergi jeň bilen Pygamberimiziň ýanyna gelip otyr. Ýaňky Budaýl ibn Warka yzyndan ýetip aldy, ony şo ýerde goýdular, aram etdiler. Pygamberimiziň ýanyna gelip salam berdiler. Ondan soň Resulullah aleýhissalatu wessalam Budaýl ibn Warkadan sorady Mekgäniň halatyny. Merdim nä halatda, näme niýetde we iradada diýip soran bilen, Budaýl ibn Warka Pygamberimiz aleýhissalama aýtdy ki, Men diýdi Ka'b ibn Luýy gördüm, kança däne leşger bilen saňa tarap gelip otyr, kamilen niýeti uruşmak diýdi. Amma şu ýerde galdy durdy diýip bö diýdiler. Jenaby Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Eý Budaýl diýdi, Men bu ýere birle uruşmak üçin gelem ýok, jeň-u jidal üçin gelem ýok. Fakat men umra etmek üçin geldim, meň niýetim uruş däl diýdiler. Şul Mekge merdimi görýürsiň, meniň bile awaldan ahyra uruşyp gelip otyr, eline hiç faýda gelen ýok diýdi. Käbe Mekge merdimi eline hiç bir faýda gelen ýok, gaýry zarar etdi diýdi. Ýok eger baz hem meniň bile uruşjak diýip eger meni goýmasalar, onda kasam bolsun Hudaga ki, meniň nebsim şoň elinde, Ta bir katra gan iki bedenimde bar, onda men olar bilen urşaryn-u, mubareze ederin. Tainki Allatagala ortamyzda faýsal eder ki, Islam piruzmy ýa olar piruzmy diýip bö diýdiler. Ana şul gepi baryp merdimi Mekgä aýt diýdi. Soň Budaýl ibn Warka diýür, Jaýyndan turdy-da pygamberimize aýtdy, gepiňizi men olara ýetirerin diýdiler. Budaýl ibn Warka Side kabylasyna gitmän, geldi Mekgä. Kureýşiler bir ýerde otyrdylar, moýsefidler jemlenşip istirary halatda. Soň diýip bulaň mejlisine girip bardy. Ondan soň bilahyr aýtdy ki, men Muhammediň ýanyndan geldim diýdi. Eger halasaňyz, Muhammediň gepini aýdaýyn sizlere diýdiler-de. Soň içinde biran biakyllar bardy, bolaýýar şunýa mejlisde. Biakyllar aýtdy ki, Muhammediň gepem gerek däl, başgasam gerek däl diýdi. Soň bolsa moýsefidleri ki, akylly te, olar aýtdy ki, aýt diýdi. Muhammet näme diýdi, näme gep aýtdy eşideli diýdiler. Soň bil ýaňky Budaýl aýny şul pygamberimiziň aýdan gepini aýtdy, ki men uruş üçin gelem ýok, umra üçin geldim. Uruşmaýan. Amma ýok eger meniň bile urşy aljak diýseler onda bir katra ganym barça babylar bile diýip aýtdylar, ihtiýaryňyz diýdi. Ana soň zamany ki Budaýl diýo bul gepi aýtdymy, Kureýşiler diýo bir mekgarterin adamy intihap etdi pygamberimiziň ýanyna barmaklyga. Mikrez ibni Hafs diýdi. Mikrez diýen adam hyýanat pişe adamdy. Hyýly ýalançydy bul. Bul diýe kança dana nefer bilen betawr bir namaýanda Kureýşi taraplardan pygamberimiziň ýanyna hereket etdiler. Jenaby Resulullah aleýhissalatu wessalam zamany ki Mikrezi gördi, ashaba aýtdy ki mana şu gelýän adam bara diýdi, bu hyýanat pişe diýdi. Bu ýaramaz adam diýdi, bu ýagşy adam däl diýdiler. Ana soň Mikrez diýor, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna geldi, gördi, ashaby kiram ihramda, Pygamberimiz şu halatda. Soň diýor Mikrez, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, sen näme üçin geldiň bu ýere? Eý Muhammet iradaň näme diýdi? Kureýşiler kowumlarym men saň ýaňy nemaýada diýiberdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýny Budaýl ibn Warka aýdan gepini ýaňky Mikrezedem aýtdy. Aýny şu gepi aýtdylar. Soň aýtdy, Bar-da moýsefidleriň aýt şu gepi diýdi. Ýaňky Mikrez diýor, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyndan gaýtdylar, kureýşileriň ýanyna geldi. Moýsefidleriň ýanyna. Soradylar, Muhammet näme diýor diýse, aýny ýaňky gepi aýtdylar. Budaýl çizigi gep aýtdy, bulam aýny şony aýtdy. Soň diýor, kureýşiler şu rakam çortup halatynda duran bilen Beni Kanananyň kabylasynyň moýsefidi baname Huleýs ibn Alkama. Huleýs ibn Alkama aýtdy ki, meni goýuň, men baraýyn diýdi. Maňa ijaza beriň, men Muhammedi golaýdan göreýin, han niýeti näme diýdi, näme üçin geldikä? Indi bular warhata ki, birden gelip Mekgede ýöriş etmesin diýip, şunça warhata bular. Bular din islamyň üstüne bu defa hüjjeti ýok. Ýagny Pygamberimiz aleýhissalam şöýdüp gelen, şunça syýasady bar ki, bular şu Mekgede durubilen ýoklar. Asla bu niýet bularyňka iradasy ýüreginde. Soň diýýär Huleýs ibn Alkama, Beni Kenananyň moýsefidi bolýar, bul aýtdy merdimi Kureýşe ki, meni goýuň men baraýyn diýdi. Ana soň muňa ijaza berdiler, bar diýdi, Muhammede düşündir gitsin diýdiler. Ana indi Huleýs diýer, Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna ýetiberen bilen, Resulullah aleýhissalatu wessalam gördi, uzakdan tanydy. Çünki 40 ýyl ömrüni orda geçiredi. Pygamberimiz Huleýs ibn Alkamany tanydy. Ashabyna aýtdy ki, O merdum diýdi, ýaranlaryna aýtdy. Mana şu adam iki gelýör-ä diýdi. Bul Beni Kenananyň kowmunyň moýsefidi bolýar diýdi. Bul fulany diýdi. Bul kowmuň moýsefidinden tutup maýdasyna çil bolsa, gurbanlyk mala gaty hürmet goýýar diýdiler. O gurbanlyk mal iki, meselem, gulagyny kesip ýa boýnuna biran zat taşlap, Mekgä tarap, Käbä tarap alyp gelýärler, ana şony gaty bular ketde bilýän kowumdan ana şul diýdiler. Lehaza gurbanlyk mallaryny pygamberimiz kallada edendi, düýn aýdandyk. Kallada Zulhuleýfede ehram baglady, kalladam edendiler. Pygamberimiz aýtdy ki, sizler awal gurbanlyk mallaryňyzy alyndan çykaryň, ondan soň özleriňiz çykyň diýdi. Ana soň sahabeýi kiram diýer, fawran gurbanlyk mallaryny çiziki kallada edendi, nyşan edendi, munuň alyndan çykardy. Ýaňky diýer Huleýs muny gördi-de haýran galdy, mallary gördi. Hemmesi gurbanlyga taýýar bolup duran. Soň diýer sahabeýi kiramam geldiler, hemmesi lebbeýke diýip geldiler. Lebbeýke bile istikbal etdiler. Soň diýer Huleýs diýer atdan hatda düşmedi. Aýtdy ki, Subhanallah diýdi. Bu merdimi ki umra gelipdir, gurbanlygy taýýarlap gelipdir. Indi bu merdim yza gaýtaryp goýbermek asla mynasyp däl diýdi. Hiç mynasyp däl diýdi. Lehaza fawran Kureýşiler tarap hereket etdiler. Kowmunyň ýanyna baryp moýsefitlerine karguzary berdi. Aýtdy ki, O merdim diýdi, Abu Sufýanam bar. Muhammet urş üçin gelen ýok. Muhammet umra üçin gelen, tawaf üçin gelen. Gözüm bile görüp geldim, düýelerini hatda kallada eden. Lehaza oňa ijaza beriň, gelsin diýdi. Haja dikilsin, oňa hiç zat diýmäň diýip, ana bu gepe ýaňky Huleýs ibni Alkama aýdanty, amma moýsefitleri kabul etmedi. Bolmaýar diýdiler. We başga bir an idde jawanlar ki gany joşup duran, olar hullas moýsefitlerini goýman dur. Bizler yzyňyzda o zaman ki Muhammet ijaza bermäň. Eger Muhammet gelip tawaf edäse böre, onda bizler merdime nädip ýüz görkezeris diýip, o jahiliýet zamanyň gurury bardy, goýmady hulasa. Soň diýer, Moýsewitler bu defa Urwa bin Mes'udy Sakafi, köp hüşşar adamdy. Bular moýsewitdi bir kabila. Urwa bin Mes'udy Sakafini intihap etdiler ki, sen bar Muhammedi düşündir diýdi. Bul diýip kança nefer ýanyna aldy-da hereket etdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna geldi. Resulullah aleýhissalam muňadam aýny şo Budaýla aýdan gepini aýtdy. Soň bolsa diýer, Ýaňky Urwa bin Masud Sakafi pygamberimize aýtdy, Eý Muhammet diýdi. Eger sen diýdi, bar, Mekgä ýöriş alyp bar, Mekgä hemle et, şoň içindäki adamlary öldür, aýallary biwe et, homoý-sefitleri öldür, tar-u-mar et Mekgäni diýdi. Sen aýt diýdi, kaýsy bir kureýşiler özüni öldürip özüni şöden hemle eden üstüne diýdi, muny aýt awal diýdi. Pygamberimiz aýtdy ki, Men ho uruşa kast edem ýok diýdi. Men ho umra üçin geldim. Soň bul Urwa bin Mesud Sakafi aýtdy ki, Sen munam aýt Muhammet diýdi. Eger şol Mekge merdim kamilen taýýarlyk alyp seň üstüňe gelasa, hemle edip gelasa, çünki sen Mekgäň sahasynda dursuň, şu gapdalyňdaky mana bular ak poşlar gezip ýörler-ä diýdi. Şuny meň, maňa aýt diýdi, şular seň ýanyňda durarmy diýdi. Şu ashabym diýip ýörenler seniň gepiňi alyp, seniň gapdalyňda durarmy diýdi. Eger seň üstüňe hemle etseler, bular gaçar gider hemmesi diýdi, bu ýerde durmaýar diýdiler-de. Ana bu güstahlygy etdiler. Abu Bekr Syddyk razyýallahu teala anhu aňyrdan çykyp aýtdy ki, Agzyňy tut diýdi. Köp syýasat bile aýtdylar. Agzyňy tut diýdiler. Gaýdyp bu gepi agzyňdan çykarma diýdiler. Soň diýer ýaňky Urwa diýer, bu taraf garap aýtdy, bu kim diýdi. Saýgaraman aýtdy-da, gurur şunça, bu kim diýdi, arkada tol. Soň oz aýtdy ki, bu Abu Bekr diýdiler. Soň Urwa bin Mesud aýtdy ki, Heý, Abu Bekr diýdi. Arman ki sen meň üstüme ýagşylygyň kän diýdi, Mekgede bile maňa köp ýagşylyk etdiň sen diýdi. Şonuň üçin hiç zat diýmäýin, bu aýdan gepiňe diýip ymsym boldular. Soň diýer, Urwa bin Mesud Sakafi köp şeýtan syfat hem tubul. Gepliýoru pygamberimiziň sakgalyndan tutýar. Biran gep aýtýoru sakgalyndan tutýar. Biran adam şe şelle bolýar. Geplese sakgalyny tutup oturýar şun ýaly. Şelleligi onuň. Oňa onça bile yşanmaň, muhlis däl ol. Ana şödüp pygamberimiziň gaýry sakgalyndan tutýar. Mugyra bin Şu'be razyýallahu teala anhu diýer, arkasynda dutdular, şemşiri nyýamdan çykardy-da, eline urýar şödüp. Her zaman bul pygamberimiziň sakgalyndan tutsa, eline şemşir bilen iki-üç defa urdy şun ýany. Eliň tart diýdi düşmeni Huda. Soň diýer, yza garaman durma ki, bu kim indi diýer, meni gaýtarýar, munça gurur basyp giden. Soň diýer, aýtdylar diýer ki, bul Mugyra bin Şu'be diýdi diýer. Soň, bu gep aýdan bada diýer, Urwa ýerinden turup, ýüzüne garap aýtdy ki, Heý, Mugyra diýdi, biwefa diýdi. Mekgede meniň eden ýagşylygym ýadyňdan çykdymy diýdi. Sen diýdi, birini öldürdiň-de Medinä gaçyp gitdiň, şonuň hunbaha puluny hatda men berdim diýdiler. Bul Urwa bin Mes'ud Sakafi Mugyra bin Şubanyň doga nemesi bolýar ekeni, kakasy bolýar. Atasynyň dogany bolýar, agasy bolýar eken ýaly. Ol byraderzadasy bolýar. Ana soň bolsa Mugyra bin Şu'be aýtdy ki, indi men din islam kabul etdim, o zatlar bilen işim ýok diýdiler. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mugyra aýtdy ki, eý Mugyra diýdi. Medinä geldiň, islamy getirdiň, islamyňy kabul etdim. Amma karz eki sen muňa ba pul, oň bile meň işim ýok diýdiler. Ýani hedef bul ki pardakdy. Hedefi ana şulty. Eger biriň ehsanyňa şandy galsaň, gynalarsyň diýip oturdy weli. Gara derrew ýüzüne aýtdy bu ýerde. Ana soň bilahyra ýaňky Urwe ki gelente ashaby kiramy kamilen halatyny gördi. Sahaby kiramyň nätýonini, nä rakam etýonini, Pygamberimiz bilen muhabbeti kançaly hemmesini gördi-de, gitdiler Kureýşileriň ýanyna Mekgä. Mekgä bardylar, Kureýşiler sorady, Eý Urwa diýdi, Muhammede düşündirdiňmi diýdiler, nä rakam, halaty nä uran? Ýaňky Urwa bin Mesud aýtdy ki, O merdimi Kureýş diýdi. Men sizlere Muhammediň halyny aýdyp bereýin diýdiler. Men diýdi, Kisranyň patyşalygyny gördüm. Hysraw Iranynyň patyşalygyny gördüm. Her patyşalygy baryp gördüm, amma patyşaýy Muhammetçe ýokdy diýdi. Muhammet gerek patyşalyk edip, ýaňky yzynda duran leşgeri weziri muň itaat etýän bolsa, hala görmedim diýdiler. Muhammediň ashaby bar-a diýdi, hatda agzyndaky tüýküligi ýere gaçyra goýan ýok diýdi. Muhammet tüýkürjek bolsa, fawran ýalyklaryny alyp baryp syryp alyp diýdi, bedenlerine syrýar diýdi. Muhammet täret etýär, şonuň galan suwlary ki ýere dökere goýan ýoklar, çalkydy otyr bedenlerine, şun ýanak itaat we şun ýanak Muhammediň yzynda çarh urýar. Men imtihan edibem soradym ki, eý Muhammet, seň yzyňda şular durmýar diýip, amma ýok. Muhammet bir farman berse, onda bular zir-u-zeber etjek nirin diýip bul bu gep aýtdylar. Ana soň diýýär Kureýşiler kamil sustaýdy, mükemmel. Hemme sustaý galdylar, çünki irade azm kawydy, düşmen şunça zaýyf bolýar. Irade şunça zaýyf, düşmen şunça kawy bolýar. Ana soň diýýär Kureýşileriň, moýsefitleriniň ýüregi sulha geldi. Azrak sulha tarap tamaýül tartdylar. Indi geldik bu ýere. Içinde ýaňy aýtdym ki, bäzi huny germ jawanlar bardy. Gördi ki, moýsefitler azrak ýymşap, pygamberimiz ile sulh etjek bolup otyrlar. Öz işlerinde Jergeld aýtdy ki, bizler bu iş etmeris diýdi. Bizler şemşir tutup bilýäris, at münüp bilýäris. Indi bu moýsefitler iki garypdyr, korkunjyndan diýdi, indi sulh etjek bolup otyr diýdi, birleň burnumyzy kesjek bolýar. Bizler muňa ijaza bermeris diýdiler. Ana soň diýip rowaýatda gelýär, 70 nefer we bir rowaýatda gelýär 80 nefer lütjekler, hemmesi ýygnanyp, indi şular lütjek diýip otyr, soň şaýat musulman bolan hem köpdür. Ana şödüp bular jemlenişdiler-de, bular meşwere etdi ki, bizler gije tarapdan diýdi, Muhammediň üstüne çap uraly diýdiler. Bildirmän durup ýäni, bul moýsefitlerimizem bilmesin, olaram bilmesin, ana şödüp sulhdan bizler many bolaly diýip bu işi etdiler. Munafykyn şekilde. Ana soň diýip bular diýip gije tarapdan hereket etdiler. Ten'im diýen bir dag bardy. Ten'im bir mantyka, şoň bir dagy bardy. Dagynyň üstüne ýarmaşyp ýere düşdüler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň urdugasyna hemle etjegindi bular. 80 nefer takryban bar hemmesi şemşirlu, neýzelu, tirkemanly. Ana şo dagdan aşak düşüp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam urdugasyna tarap hereket etýär, ta ki urşy gorjasa. Pygamberimiz aleýhissalam gahary gelip soň Mekgä hemle etse, ana şödüp sulh bolmaz ýanak bu iş etjekdiler. Amma netijesi näme boldy inşallah soň beýan ederis. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.